İyileşler, hoş geldiniz. Söhbet, hoş geldin. Gomy adaylar. Hoş gördük. Yeňiş gowy. Özüňem gowmysyň? Bana da anlat. Söhbet bugün agar gurrunlarda kimiz. Mhm. Bugünkü etjek gurrunumuz söhbet yine Türkmenistanda konstitusiyon guruluşun dikeldilmegine karşı görüşýän 13 musalar diýäse. Ýani Türkmenistanda konstitusiyon guruluşynyň ýokdugyny Gatkan wagtdan bärindi aýdyp gelýäris konstitusiýon guruluşynyň ýokdugyny. Ýöne bir tarapdan buny biz şu konstitusiýon guruluşynyň ýokdugyny aýdyp başlanmadan soňra-da ondan öňem, ondan soňra daha hasam köp şu konstitusiýon guruluşy dikeltirmejek bolup ekranlaryň başynda gaty kän 13 musalary görýärisde. Ýani bunu näme üçin edýärler diýilen sorag bar. Şonu hemen bizem şo konstitusiýon guruluşyna garşy hereket edýän 13 musalar hakynda biraz öz nemelerimizi, pikirlerimizi aýdyp geçerliýdik-de bugün. Indi Bugün söhbet, hawa. men uradypdym saňa-da nemäni 13 Musanyň autobiografiýasy bardy-da. Şonu Hawa. tapdyk nemede internetden. Sag bolsun, hezireti Google bunu saklap goýupdyr eken. Hmm. Indi häzir şu ýerde şonu bir ekrana berip biraz 13 Musa bir syn bereli söhbet ondan soňra bu nämeler edipdir, nirde işläpdir, haçan dogulupdyr, soň eden işleri bar, ondan soň aýdan sözlerim bar ekenne bu taýda, şu nemede halk maslahatynda. Biraz okak geçeli soňra emedi berers, dowam ediberers. Indi 13 Musaýa 1943-nji ýylda 13 Musaýew 1943-nji ýylda Balkan welaýatynyň Gadanjy ýetrawynyň ok obasyna dowulýar. Okan Ury filosofiýanyň doktory, ýani 1986-njy ýylda sosializm döwründe nesilleriň arasyndaky gatnaşyk mowdugy boýunça doktorluk tapşyrýar. 1986 1997-1998 ýylda, ýani Türkmenistan Alamlar Akademiýasynyň. Mhm. Indi hünäri boýunça aýdaly onun nemesini okuwyny torandan soňra häzir ýuwaş-ýuwaş beýleki nemesine de gelers. Öňkü işlerinde 1991-nji ýyl 07 diýe, 07-21 2008-nji ýyl aralygynda Türkmenistan Demokratik Partiýasynyň syýasy geňeşiniň birinji sekretary bolan. 1994 07-21 2008-nji ýyl arasynda Türkmenistanyň Galkanyş Milli Hereketiniň Milli Geňeşiniň başlygynyň birinji orunbasary. Ondan soň 30 2007 bilen 09 2008 aralygynda halk maslahatynyň başlygynyň orunbasary bolup işleýär. Ýani resmi saýlanan wezipelerinde işleýärdi. Indi 13 Musanyň şu nemede badyr 2002-nji ýylyň 30-njy dekabrynda halk maslahatynyň 13-nji mejlisinde aýdan bir nemeleri bar, sözleri bar, ony ekrana da beripdik. Şol 25-nji Sanjar wakasy barada aýdan sözleri bar da. Mhm. Taýda dinle şonu ýazypdyr ekende, ýani Hudaýsyz diýe Barys Şyhmuradow we Hudaýsyz Iklym Iklimow diýe we beýleki diýe Hudaýsyz adamlar tutsak edildi diýe ýaranlar diýe şonu. Bu diýe Allah'nyň we hukuk goraýjylaryň diýe beýik liderimize diýe Saparmurat Türkmen başa täze ýylyň öňü syrasyndaky beren sowgaty diýe. Men adamla inni seret Allah'nyň dip çykarýar-da bu taýda sözlerini ünsürse. Men diýe adamlaryň arasynda kän gezdim diýe, ähli adamlaram diýe muny ajaýyp sowgat diýip hasaplaýarlar diýe. Bu hakykatdan ham sowgat. Beýik
lider diýe. Söýgüli Allah'nyň hemde diýe beýik liderimizin köp nemeleri, gudratlary bar diýe. Beýik Allah diýe hemişe beýik prezidenti gorady diýe. Ýene bir gerek gaýtalaýaryn diýe beýik Allah'nyň we baky beýik prezidentin diýe gudratlaryny edip biljekdiklerine seredin diýe. Baky beýik lider, baky beýik Saparmurat Türkmenbaşy. Türkmenistana ölüm jezasyny ýatyrdyňyz, bu dogry diýe. Ýöne Hudaýsy Ganhor Şihmuradow we onuň ýaranlary diýe Allah'nyň resuluny Türkmen toprağında öldürmäge synanşan diýe. Türkmenistan Allah'nyň resulu diýe diýem Niýazowa aýdýarda bunu. Awun. Allah'nyň resuluny diýe Türkmen toprağında öldürmäge synanşan diýe Türkmenleriň milli peýgamber Saparmurat Türkmenbaşy diýe. Bular diňe bir jenaýat etmediler diýe, jenaýatdan has köp zat etdiler diýe. Bu adaty terrorizmiň çäginden çykýar. Käwa dünýäniň bir küncünde ýa-da başga bir künç yerlerinde diýe demokratlar bize demokratiýany öwretmäge synanşýarlar. Bu bize gerek däl. Nirede bolsa-da Türkmenistanda demokratiýany Bu bize gerek düşünýärler däl. diýe. Bilim nirede bolsa diýe. O bilim nirede de bolsa diýe. Watana dönükler diýe. Watana dönükler halkyň hudaýsyz düşmanlary ezilmeli we ýok edilmeli. Olary ýok etmesek, olar ikirjiňlen men bizi ýok ederler. Şoň üçinem öldürilmeli diýer. 13 Musaýew 2002-nji ýylyň 30-njy dekabrynda Türkmenistanyň Ýani ýene bir gelip täzeden okap geçýäňiz. Buny okap geçdi ýanyň sebebi zerur aşağı çadıp nimetmemiz. şo ýer hawyny şo taý Gaýtalap aýdýanlar bar buny ekranda. hawa Görün böyle. ýene watana dönükler halkyň hudaýsyz düşmanlary ezilmeli we ýok edilmeli. Biz olary ýok etmesek, olar bizi ikirjiňlen men ýok ederler. Şonuň üçinem öldürilmeli diýär. Indi tanış gelýändir bu sözler. Ýankydy Ýekebronçuk Musa aýtmaýarda bunu söhbet. Ine ekranlarda görýäris geçen gerek Akbel Saparam çykdy bilýänsiňiz. O da aýdandyr, ýanky biz diýär şulary ýok etmesek, olar bizi ýok edýär diýip aýdandyr. Ýanky opozisiýany ýok edýär diýip aýtýarda. Opozisiýaga garşy görüşýär diýip. Indi biz bu taýda 13 Musalar diýmegimiziň düýp sebäbi de şeýle, bularyň ählijesiniň nemesi 13 Musalardan gelýärdi. Düýp nemeleri. Soň aşağı geçeli, indi bu taýda nemedäki aýdan sözü bar. 2006-njy ýylyň 24-nji dekabrynda bir tarap Türkmenistan gazetine çykyp aýdan sözü bar, şo taýda ýazan sözü. Gelin elimize has güýçli bolalyň we beýik serdaryň zähmetinden dogan ýaşyl baýdagymyzy belentlige çykaralyň we altyn asyryň ýyllaryny we 10 ýyllyklaryny buýsonç bilen görelim. Gelin hemmämiz beýik Saparmurat Türkmenbaşy tarapyndan bize miras hökmünde berilen we bize berilen beýik taglymat, mukaddes uruhnama, has çuňur we has alhamly öwreneliň we onuň kömegi bilen ähli kynçylyklary we kynçylyklarymyzy ýeňip geçeris diýär. Ruhumuzy güýçlendireriz, alars özümüzi we töweregimizdäki dünýäni tanamak üçin. Gelin düz ödüp bolmajak gitgilerden beýik serdaryň ölümünden soňra diýär. Indi Niýazow ölümden soňra daky ýazylan nemesi. Soňra her gün we her pursat ähli amallarymyzy, pikirlerimizi we isleglerimizi beýik Saparmurat Türkmenbaşynyň şertnamalary bilen barlap göreliň we
sözleri hemişe ýada salalım. Türkmenleriň köp asyrlyk taryhy ýatdan çykarylmagyndan soň öňe ýarly türkmen döwletini esaslandyran adama wepalylygyň mukaddes kasamy halka häzirki bagtly durmuşy türkmenleriň altyn asyrynyň häzirki zaman sivilizasiýasynyň peýdalaryny berdi. Beýik Sapar Murat Türkmenbaşy üçin ebedi ýat ruhu jennetde bolsun diýip Miýasyň ölenden soň da gaýdan. Ondan soňra da Gurbanuly Berdimuhammedowyň saýlaw nemesinde aýdan sözleri gelýärdi. Täze döwür beýik galkynyş döwrü ýurdun konstitusiýasyny täzelemek we döredüjilik ösüşi meseleni gün tertibine girizdi. Inniseredin şu ýerde konstitusiýany üýtgetmek hakynda gidýändir. Gurbanuly Berdimuhammedow saýlanan wagtyndaky konstitusiýada Berdimuhammedowyň ýerine ýanky prezident ölenden soňra ýerine ýetiriji wagtlaryny ýerine ýetiriji bolmaga konstitusiýa garşy gidýär. Şo döwür konstitusiýa garşy. Ýöne nirden gelip çykýar konstitusiýanyň şo döwür üýtgedilmesi 13 Musadan Şu ýylyny aýdyp geç, ýyly möhümdir. Ýylyny aýtsak häzir. Ýylyny şo ýanky ýadan ýerinden çykýardy. 2006-njy ýylyň 24-nji dekabryndaky bir tarap Türkmenistan gazetinden ýazylan ýeri-de ştaýda şol. Ýok, ondan däl. Bizim dowam edýärdämi? Ondan däl. Onuň ýyly 2008-nji ýylyň 8-nji maýy diýip görkezdi. 8-nji maý, hawa. 2000 häzir ýylyň o kak gideli şeýle emesi gelmeli-de bunuň. Bolýar. Häzirki wagtda derwais mesele tutuş jemgyýetiň ähli raýatlarymyzyň öňünde munyň ähmiýeti halkymyzyň prezident saýlawlarynda öz akwalyny suwut edilen lider, progressiv döwlet işgäri, görnükli reformaçy Gurbanuly Berdimuhammedowa tawşyrmagy saýlap alýar. Bu saýlaw dünýä sivilizasiýasynyň iň gowy üstünlikleri bilen tanyşmak üçin hakyky milli galkynyşyň tarapdary, esasy kanuny üýtgetmeler we goşmaçalar, abraýly prezident we reformaçy Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýolbaşçylygynda dowam edýän özgörlüşlikleriň ykdysadiýetdäki evolýusiýa üýtgeşmeleriniň siýasatda durmuş we medeni uğurlarda talap edýär. Türkmenistan konstitusiýasynyň döredüjilikli ösüşi 13 Musaýew bir tarap Türkmenistan gazetiniň 2008-nji ýylyň 8-nji maýynda ýazýar. Aýdyp geçýär onu şu 13 Musaýew aýdyp Musaýew. geçýärdi. Ýöne ine saýlawda nemede de barda ben şo döwür Gurbanuly Berdimuhammedow saýlanan döwri şonu alyp barjy bolup 13 Musaýew nemesine berýärler. Alyp barjy höküminde otaýam häzir ine şu ýerde ýadyly durdy, näçe okap bereýin. 2007-nji ýylyň 14-nji fevralyna Türkmenistan Halk Geňeşiniň 19-njy mejlisine başlyklyk etmek wezipesinde Türkmenistanyň Halk Geňeşiniň Türkmenistanyň prezidenti saýlanan Berdimuhammedow Gurbanguly Mälikguliýew üçin ygtyýarlyklaryny ikrar etmek kararyna gol çekdi diýe 13 Musaýew. Ine ýanky aýdan sözleri 2007-nji ýylyň 14-nji fevralynda nime girýärdi. Ýöne 2008-nji ýyldaky nemesi nemem kadýan men gazetde çap edilen wagty bolup biler. Indi bunuň 13 Musaýew nirden gelýär, nähilleki bilimler alýar, ýani o tarapyna seredelin. Türkmenistana milletara nikalar we maşgalalar tezleriniň gysgaça mazmuny filosofiýa ilminiň kandidaty diýär 13 Musaýew akademik derejesi üçin Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Maksim Gorki adyny göterýän üniversitetinde Alımlar Akademiyesi Tarih Institutu
Aşgabat 1971-nji ýylda tapşyrýar. Sowet Jemgyýeti milletara nikalar we maşgalalar diýe bunam baradaky nemesini 1973-nji ýylda işi soň Sowet halk adamlaryň täze taryhy jemgyýetidir. 1974-nji ýylyň ştaý Hasam Üýtdöşük ýa-ni Sowet halky adamlaryň täze taryhy jemgyýetidir ýa-ni Bularyň nemesi barda bir ideologiýasy Sowet döwründen bäri gelýän täze adam ýetişdirmek. Ine edil bir film bardyr. Bulgakowyň ýazan eseri boýunça Şarikow diýip şol itten adam ýasaýarlar-da. Soňra oňa da Şarikow diýip at berýärler. Täze adam ýasadyk diýip hemmesini neme diýär. Ýa-ni Üýtdöşük bir nesil çykardyk diýärler-de. Ýöne o da ýalňyş bir nesil bolýar-da. Ýa-ni ol professor adamlaryň atlaryň üstüne gyýgyryp gören, şolara äsgermän ýören bir adam çykarýarlar. Ne Onçuk Musanyň nemesi şodur, ne bu taýda terler badyr. Bunu hemmesini okagam geçmäli taýdan ekrandan bersek soňra illeşlemeden okap biler bunu. Alan medallar var. Gaýrat medali 26-10-1993-nji ýylda, soň garaşdy Türkmenistana uly söýgüsü üçin diýip 2007-12-2003-nji ýylda alýar. Altyn asyryň orden 2-nji derejesinem 10-19-2006-njy ýylda alýar. 2008-nji ýylda soňra näme bolandygy belli däl. Soňky ýaly belli däl. Onçuk Musanyň. Indi söhbet ýa-ni Şarikowlar diýişim ýaly şu wagtga çykaran Onçuk Musalar bardyr. Gaty aýdym adamlaryň üstüne gidýändirler, üns berýän bolsak. Bütün neme akademik, filosofik adamlary ne Paris Şihmuradow hakynda ýazýar, hemem Iqlim hakynda ýazýar. Ondan soňra ýazmadyklaram bar bu taýda, ýa-ni şo nemede 2002-nji ýyl Sanjar wakasynda Tagandurdy hally hem barda. Onuň nemesi bar şu ýerde, ony aşağı bolmadan bu çykyşyň aşagynda da goýup bileriz. Tagandurdy hally hem ýok edip ýerine şu Onçuk Musalar dikedýärler. Ondan soňra biz aýdýas-da, ýa-ni konstitusiýon guruluşyň dikeldilmegine garşy köreş alyp barýan Onçuk Musalar diýen ýerimiz emne ştaýdan gelip çykýar. Söhbet. Bu hakynda sen hem öz nemelerini, pikirlerini aýdyp geçsem kenkä uzaltmaýyn, saňa da gerek bereýin. Neme? Ýerinden başlaýjak bolýan men. Başyndan neme diýer ha, öýdüm. Nemäň üstüne gurrun edilmeli bolsa, konstitusiýon guruluşynyň dikeldilmegine garşy göreşen Onçuk Musalar. Onçuk Musalar bir sanak däl, ony olar ýaly Onçuk Musalar şu Sowet Soýuzy döwründe ýetişdirilen adamlardyr bular hemmesi. Şu wagtky ekrana görüp gören jurnalist diýip ýörenleriň hemmesi hem şu Sowet döwründe ýetişdirilen adamlar we özlerine ýa şu sistema hyzmet etmek üçin ýetişdirilen adamlar, ýani propagandistler. Onçuk Musaýew hem şolaryň birileri, şolardan birileri. Ýöne bir sanak bilen çäklenip, bir näçe sanak we häzirki günde de dowam etdi. Şular bolmadan şular adamlar, ýa şular ýalak adamlar ýetişdirmeden döwleti öz ellerine alyp bilenoklar şular. Şu ýurdun başyndaky adamlar. Şular ýalyk Onçuk Musalaryň üstü bilen ýa şu Onçuk Musalar ulanyp döwleti bir adam eline geçirip bilýärler. Bolmasa ýököylerini başardy bilenoklar. Indi diýjek bolýanym şu wagt Niýazow döwrüne
iş edinip bir adamı gepledip o konstitüsiyon guruluşunu yıktılar. Yani Onjuk Musaýewiň öz agzy bilen aýdýanlaryny bular öldürmeli. Bular şular ýalyk nemesini Allahyň türkmen topragyna nemesini Resulüni diýerler. Hawa. Niýazy peýgamber derejesine goýan adamlarym şular. Şular ýalyk adamlaryň üstü bilen neme diýerler, propaganda edýärler şoň beýikdigini ýa bolmasa gahrmanlygyna Allahyň Resulüdigine neme diýerler. Üşgün berýärler. Bu adamlar bir sanaga adamlar däl. İş edinip şular ýalyk adamlar ýetişdirýärler we äkli nemesini ýa-ni näme diýeýin işlerini hem güýçlerini şular ýalyk adamlara sarp edýärler. Şular ýalyk propagandalary halkyň gözünde canlandyrmak üçin ýa halky kabul etdirmek üçin iş edinýär alyp barýarlar propagandalary. Öldürüm näýip duranlar ýa-ni başlan Onjuk Musaýew şu 2008-nji ýylaky berdim kommetit gelenine konstitusiýa ütköşmeler girilmek diýär konstitusiýany şu taýny men ünsermändir. Rejelap nemede konstitusiýany konstitusiýasyny töredüçülükli ösüşü diýär bir taýdaş konstitusiýany täzelemek, bütdöşmek girilmek. O täzelemek diýip näseret bir taýda diýenler. Bu näme diýmek? Konstitusiýany ýykmak diýmek. Konstitusiýan guruluşy ýykmak diýmek. Şol adamlaryň dili bilen etdirýärler. Özleri aýtmaýarlar. Ýani şol adamlaryň üstü bilen neme diýerler. Onjuk Musaýewiň üstü bilen. Biz bir näçe gezek aýtyp gelýär, ýani Türkmenistanda döwlet guruluşy ýok, döwlet sistemasy ýok diýip. Tutnamalar ne şular? Şu Onjuk Musaýewiň üstü bilen ýykdylar. Döwlet guruluşyny ýykdylar. Biz bolsa häzirki wagtda konstitusiýon guruluşy dikelçe gorýas. Elimizden geleni edip. Konstitusiýon guruluşy dikelçe gorýas, ýöne şular Onjuk Musaýewler öňüne ýetýänler dikeltdirmän. Ine ýakynda Akwel Sapar özüni jurnalist diýip atlandyrýan. Gepleşik etdi. Elbetde oň nemesini bärde aýtmak neme däl bolan ýöne aýtyp geçmeli gerekli. Ne şoň diýen sözü bardyr. Ne şular barsalar, etjek bolýarlar, beýtjek bolýarlar diýip howplet görkezýänler. Döwletem ýykjak bolýarlar diýenler. Sözüniň nemesini aýtyp geçýänler şo ýerde. Döwlet ýykjak bolýar, döwlet guruluşyny ýykjak bolýar diýýär. Ýöne döwlet guruluşy şular ýalyk adamlaryň özleri ýykdylar näşe. Nüwel Sapar şu Niýaz döwründe ýazyjylar saýygyna giren adamlaryň biri. Onjuk Musaýew da seret. Şudan ýazyjylar saýygyna girip çykan adamlaryň birilerdir. Niýaz döwründe ýazyjylar saýygy diýip töredilen bir gurama bardyr. Şu gurama Akwel Sapar hem şu guramanyň içinden çykýan adam. Onjuk Musaýew geleli. Onjuk Musaýew şu guramadan çykmandyr öýtýänmi? Şonda Şu gurama agda bolmady bir adamdyr öýtüp pikir edýänmi? Şu nemäň ýetişdiren adamsy bolup. Sowet Soýuzyny ýetişdiren adamsy bolup. Nebalaryň ýanyna şol nemesi bardyr. Berdinazar Hudaýnazarow. Ýa-ni kasamy ýazan. Ýazyjylar Soýuzynyň agzasy. Şoň içinde ýetişen adam. Nebalaram häzirki wagtda şol adamlar bolup, şu Onjuk Musalardan biri bolup konstitusiýon guruluşynyň dikelmegine garşy çykyş edip oturanlar häzirden. Ähli güýçlerini şoňa sarf edýänler. Şu wagtda özüni jurnalist diýip atlandyrýanlar. Ählisi. Ýöne hiç biri şu zatlar ekranda görkezip Türkmenistanda konstitusiýon guruluşy ýykyldy. Ýok, bir wagt ýykyldy diýip hiç bir aýdy bilýän däldirler. Näme üçin beýdýärler?
Ýeňiş. Aýdyp bilmezler. Töhmet sebäbi öz edenlemelerde. Awa. Öz ýetiren zatlar bularyň. Maksatları da Şolaryň şoldur. elleri bilen ýykyldy. Ya şolaryň agda bolan toporundaky adamlaryň elleri bilen ýykyldy. Ýykdylar. Hawa. Näet Çünki bar bolup bilýär o ýerde. Döwlet gurulşy näet bar bolup bilýär. Men ýene bir gede gaýtalarşdaýdy. Konstitusiýa diýmek döwletiň bir sütünüdür. Konstitusiýany ýykdyň, döwleti ýykdyňdyr. Konstitusiýany bir näçe gezek ýykdylar. Konstitusiýa gurulşy bir näçe gezek ýykdylar. hawa özlerim neme diýerler söhbet ýanky ine ýazyp döwründe 2002-nji ýyllar şo ýanky nemede okan ýerimde aýdýar da biz diýä Büyükgödölüň konstitusiýany diýärde, ölüm jezasy ýok diýä, ölüm jezasyny salalym diýip teklip berýärdi o taýda. Soňra 2007-nji ýylda Berdimuhammedow saýlananda ýene-de bir teklip ortağa çykarýar, ýanky Berdimuhammedowy getirmek üçin. Şo taýda sahna getirmek üçin. Bularyň ählijesi täze adam döretmek nemesi boýunça iş geçirýärler. Dene Türkmenistanda bir döwlet gurulşy gerek gäl. Kanunam gerek gäl. Sebäbi sözlerinde de aýdyp durlaryny Türkmenistanyň waky beýik serdarymyz diýe, Allah'nyň Türkmen toprağyndaky Resuli diýe şo zatlar konstitusiýanyň üstünde durýar. Konstitusiýanyň hiç ýyly nemesi galmaýar da, gerek ýeri galmaýar o taýda bularyň gözünde. Indi ýene-de bir gyzykly ýeri bar bu Onçuk Musanyň ine Demokratik Partiýanyň birinji sekretary da Onçuk Musa. Ýöne ondan öň 1990-njy ýyla çenli Kommunistik Partiýanyň nemesi, agdasy 1990-njy ýyla çenli. Marksizm-Leninizm institutu diýe Charthouse Türkmenistan Kommunistik Partiýasynyň Sewit komiteti diýe Aşgabat 1990-njy ýyl. Bu taýda näme ýazýar? Partiýa okulary gorama, tejribe hem meseleler diýär. Onçuk Musaýa Türkmenistan Kommunistik Partiýasynyň merkezi komitetiniň ýanyndaky Partiýa Taryhy institutu, merkezi komitetiniň ýanyndaky Marksizm-Leninizm institutu, Charthouse Türkmenistan Kommunistik Partiýasynyň Sewit komiteti Aşgabat 1990-njy ýyl. 1990-njy ýyla çenli ýanky Leninizm, kommunizm, sosializm boýunça okan, iş geçiren adam, şoňa hyzmat eden adam bir gece yatıp durýar. Ondan soň demokrat bolýar, Demokratik Partiýa urýarlar, demokrat bolýarlar. Ve demokrat diýip ortağa çykaranlaram Niýazow, Onçuk Musaýew, olaram näme etdiler? Bizim konstitusiýamyzyň birinji maddasyny häzirki konstitusiýada bardy söhbet. O işlenok diýär, süýeni işlemese de biz onuň maddalaryny aýdyp geçmäge hakymyzam bar, hem borçlandy. Birinji maddasynda ýazylan Türkmenistan demokratik kanuny we dünýäwi döwlet diýip ýazylan. Kanuny we dünýäwi döwlet Türkmenistan. Indi bularyň aýdýan sözleri bardyr. Men öňkü çykyşymda Kimra Rajapowyň aýdyny goýdum. Ondan soň Umyda hanym nemäni goýdy? Cemal Saparowany goýdy. Ýankylan sözleri bardyr. Allah, Hudaý, Baky, beýik, ömürlük, şa. Görýär? Kanun işleýän ýerinde ýanky ýazylyr durdy konstitusiýada. Dini döwlet diýip ýazylan ýeri ýok, ýa-da padşalyk diýip ýazylan ýeri ýokka. O sözleri ekranyň başynda resmi taýdan özüm gönlümem şahsyň özüne, ýanky Berdimuhammedowyň özüne, ýüzüne garap o sözleri aýdýan bolsa,
diýmek özleri öz agzylary bilen subut edýärler-de Türkmenistanda kanun, konstitusiýon guruluş hiçsaçan dikeldilmejek, bolmajak, bugünem ýok, ertirem ýok boljak diýilen nemäni berýärler dogrulygyny bize. Ne biziň etmek isleýän, ýa-ni bir aňlatmak isleýän nemämiz barda söhbet, ýa-ni ne seňem ýokary bilimiň ýok, meňem ýokary bilimim ýok, universitet okumadyk ýa-da ýuridisk bilimimiz ýok. Belki de şu wagt aňlatmakda bir kynçylyk çekýäris. Dogry ýöne biziň bir isleýän bir zadymyz bar, aňlatmak isleýän halkymyza görkezmek isleýän bir zadymyz bar. Ne şol nemeden bäri aýdaly 1994-nji ýylyň ortalaryndan soňra şondan bäri eýem Türkmenistan dogrulygyny konstitusiýasy ütgödülip iň soňunda 2003-nji ýyldaky nemede 2-nji ýylyň hawa şo taýda eýem konstitusiýon hukuklar düýünden ýok edildi we bir şalyga geçirildi ömürlük baky beýiklige. Hatta ýene biraz Niýazow ölmedik bolsa peýgamber bolýardy. Öldürilmedik bolsa peýgamber boljak diýeni bolmady, öldü. Ine şonu biz biraz şu halka aýtmak isleýän zadymyz şu Türkmenistana konstitusiýon guruluşyny ýa-ni biz Milli Halas Ediş Komiteti bolup dikeltmek isleýäris. Ine Merdan ýylleşimiz, kardeşimiz bardy, Merdan Muhammedow. Onam ogurlap alyp gitdiler. Ýa-ni kanunyň, hukugyň hiç ýyly işlemeýändigini o taýda da dogry görüp bilersiňiz. Ýa-ni açaçan eger özlerinden gorkusy ýok bolsa, özleriniň edýän işi nä dogry däl bolsa, dogry diýip hasaplan bolsalar, Merdan Muhammedow birinciden ogurlap gitmezdiler. Açyk arasa suud bolardy, suuduny bizem gatnaşardyk ýa-da görerdik ekranlarda. Soňra ýa olar ýeňerdi ýa-da Merdan Muhammedow ýeňmelidi. Egerde hakykatdan kanun döwlet bolsa, kanun döwlet ýoklugy üçin hem ogurlap alyp gidýärler. Ve şu adam Suud edilmeýänlikleriniň özleri özü bir kanun döwlet kanunyň işlemeýändiginiň alamaty. Şonu görkezýär. Şol ana edil öz nemeleri, ýa-ni biz geplerimize suutnamasy bir zat ekrana çykaramyk da suutnamasy bilen bile çykarýarys orta. Her bir zadymyň arkasynda delil bardyr. Berk nemedilen oturdulan faktlar bardy. Kanun bar diýip gurrun edip biziň garşymyza çykyp bilýän bolsalar, biziň ýekeje aýtjak sorawymyz bar. Merdan Muhammedow çykdy, açyk suud et. Biz ananaly. Dogry-dämi? Bar bolsa eger. Hawa bar bolsa ne şolawlary ýaşajaglar ödem. Siziň hemmäňizi garşy ýekeje ödi oturup ödüni aklap biljek. Sizem ähli ýuristlerinizi, adwokatlaryňyzy, nämeleriniz bar bolsa da garşysyna geçirin. Şolawlaryň ýekeje ödüni aklap biljek ýagdaýda. Kanun egerde biziň garşymyzda, ýani biz ýalan sözleýäs diýip hasap edip biljek bolsaňyz, aýdy biljek bolsaňyz, ýöne köýje misaly Merdan Muhammedow açyk suud edin. Bizem gatnaşaly, görelim. Edip bilmeýän bolsalar diýmek ýok o taýda başga zat bar. O ýerde gorku bar, terrorizm bar o taýda, insan gaçakçylygy bar. Bir döwleti, ýa-ni 5 milyonluk halky bolan bir döwleti konstitusiýon guruluşyny ýykan, basyp alan bir jenaýatkar topar bar. Ve şonuň üstünde de işläp duran bir giden aparatlary bar ýurtdaşynda, ýurt içinde. Ýurtdaşyndaklara bilýänsiňiz işleýänlerini, ödedýän işlerini beýlekleriň üstüne atýandyrlar. Bular ýurdy, nemäni, ine akwel saparyň ýene-de gaýdyp gelýärse, bular döwlet agdarlyşyny etjek bolýar diýär. Sen ilki döwletiň bardygyny suud edipler, dogry-dämi? Ýani döwletiň agdarlyşyny eden bularyň özlerini Allah Murad Rahim, Murat Durwan, Düýeji, Akwel Sapar. Olaryň ählijesi de onçuk musalar taýpasyna tegişlidir. Çünkü edýän gürrünleri, aýdýan sözleri hemme zatlaram şoňa gawat gelýändir. İstenlik bir şekilde biziň edýän pikirlerimize, ideologiyamyza garşy
Soraglaryňyz bar bolsa ýüzden aýdyp bilersiňiz ýöne o gaýratlary ýokdur. Diňe adamyň şahsyna seredip aýdýandyrlar. Ogry agyzy gyşyk, burnu gyşyk ýene näme diýip. Ideologiýa garşy görüşip bilýän bolsaňyz çykyň. Alyň ala meýdany. Şolaryň nemesi oň pikir däller, bu mehemen taktykasydyr. Nawa? Milli howpsuzlygyň taktykasy oýnaýan esas oýunlarynyň biri. Näki geleri Onçuk Musa. Şo wagt Onçuk Musa şo gurulmaları aýtdy. Ekranlara çykyp, özüm döwletiň telewizionyasine öňüne köpçülüge çykyp aýtdy. Ol Niyaz Fadimetk nemesi galmady, ene arşa çykaryp onu peýgamber bilen deň hatarda goýdy. Türkmen toprağyndaky wekilidir diýip Allah'nyň. Eger şo wagt konstitusiýon guruluşy bar bolan bolsa diýip, konstitusiýon guruluşy şoňa näme üçin ruhsat berýär şo zatlar diýdirmäne, aýtdyrmana. Demek yok. Konstitusiýon guruluşy ýykylandan soň bunu arkaýan aýdy bilýär. Inni häzir kuna geleli. Cemal Saparova, Gurbanguly Berdimuhammedow we näde bu sözler diýilýär eger konstitusiýon guruluşy bar bolsa. Konstitusiýon guruluşy näde soňra ruhsat berbilýär? Näde? Ya suutnama görkezsin. Eger Cemal Saparova, Gurbanguly Berdimuhammedow şol işler eden bolsa hakykatdanam. Döwlet üçin, watan üçin, halk üçin şol işler eden bolsa suutnama görkezsin. Eger konstitusiýon guruluşy bar bolsa näme üçin buňa şu zatlar aýtmany, gurulmany ruhsat berýär? Ya döwlet guruluşy bar bolsa şo ýerde. Demek ýok demekdir. Ya buny halk şoň aýtjak sözlerini isleýänligi üçin aýdýarmy? Halk isleýärmi ya şoň aýtmany? Şu sözlerini aýtmany, şu sözlerini diýmegini bilmek, eşitmek isleýärmi halk? Ya Onçuk Musaýewiň şu sözlerini aýtmany halk eşitmek isleýärmi? Ýok. Eşitmek isleýän ýok. Indi şuň getiren netijeler nägile häzirki wagtda? Onçuk Musaýewiň şu sözleri aýdandan soň ýurt nägile ýagdaýa geldi. Döwlet nägile ýagdaýa geldi. Halk nägile ýagdaýa geldi. Halk nämäniň miwesini ýer häzirki wagtda? Ruhnamanyň miwesini ýermi? Ýa bolmasa konstitusiýon guruluşynyň miwesini ýermi? Ruhnamanyň miwesini ýerdir. Ruhnamany ine şo ýerde ýa sen aýtyp geçense ruhnamadan näme alyp diýär, görelle alyp diýär. Şu içindäki ýazgylardan görelle alyp bawa esaslanyp şoňa. Ruhnamany şolar ýalak adamlar propaganda edip bilim sistemasynyň içine saldylar. Şo wagtlar saldylar. Eger konstitusiýon guruluşy bar bolsa, oňa 3 sakasy aýratyn garaşda işleýän bolsa, kanun çykarjy, ýerine ýetirjy, adalat, suud. Öz başdaky işleýän bolsa, bilim sistemasyna näde bar bilýär bu ruhnama kitaby. Ya häzirki wagtda Türkmenistanyň bilim sistemasyna basymylla birinji sahypasyny kitaplaryň birinji sahypasyny açanda atolagly surat durandyr siýasatçylaryň. Bu näme üçin bar? Näde bolup bilýär? Eger konstitusiýon guruluşy bar bolsa. Eger konstitusiýon guruluşy bar bolsa, döwlet teýeçiligine ähli nemeler, kärhanalar näde galyp bilýär? Oro, ýöne jogap ýok. Bar bolsa şoň konstitusiýon guruluşynyň özü ruhsat bermeli şuny. Şu zatlaryň bolmagyny, açyk oýnalmagyny. Ol hemme ýerde şoň adynyň geçirilmegine, siýasatyň ähli döwletiň guruluşyna garşymagyna konstitusiýon guruluş ruhsat bermeli däl. Eger bar bolsa. Demek ýok. Onda siz näde baýaly neme diýilýär? Suutnama görkezin. Suud edin bardygyny, döwlet guruluşynyň bardygyny suud edin. Eger döwlet guruluşy bar bolsa, döwlet guruluşynda da konstitusiýanyň esasyny demokratik, hukuk we dünýäwi döwlet döwletler bir konstitusiýon guruluşy bar bolsa, Berdimuhammedow açyk suud edin. Göreli bide.
Ne şol adamlar ayırdılar da şol adamlar döwlet bu guruluşyny bir dikelmegine neme goşant gortky beren adamlary ýok etdiler ne tagamlarda halyp. Ya yeni-yenilerine saparykleýän saparawanyň ýakyn nemelerini hozsarlaryny ol adamlar o wagtym öw aýtdyk däl açyň arhiwlere seredin hemmesi döwlet guruluşynyň dikeldilmegine goşan adamlar şol adamlar hemmesi bilge eýe bolan adamlar. Ýöne şol adamlar bilge eýe bolan adamlary ýok edip onjuk musalary getirdiler. Döretdiler häzirki wagtda. Onjuk musalaryň döremi aňsat. Ýöne ýok edilen adamlar döretmegi nähile geldi kyn. Ýok edilen adamlar döretmek. Häzirki wagtda şu wagtda dörebilen ok. Dörejek bolýan adamlarym ine Merdan Muhammed döwlet guruluşyny dikeltmeni gatnaşan adamlaryň konstitusiýon guruluşy dikeltjek bolýan adamlaryň biri. Awa. Siz näme etdiňiz ony? Konstitusiýon guruluşy dikeltdirmejek bolup owurlap alyp gitdiňiz. Ne suwtnamadyr bu? Şol nemeden gelýär 2002-nji ýyllardan gelýär bu. Onun ýerine wer saparlary goýýandyrlar. Näme üçin wer sapar alanoklar? Näme üçin Allah murad alanoklar? Allah murady özlerine sözjedi ulanýaly. Näme sebäpden? Sorag çykýar. Dimek bu näme? Döwleti bir adam eline geçip şol adam üstü bilen dolandyrmak nemesini oturtjak bolýarlar. Şol bir adamy döwlet diýip atlandyrjak bolýarlar. Ýeňi şonam dogry goýaly. Şoňa döwlet diýerlerdi. Eger döwlet guruluşy bar bolsa onu nerede kim bu döwlet guruluşy? Hani? Ya Berdi Muhammedow döwlet guruluşy. Berdi Muhammedow döwletmi? Ol hökümet ol. Bolsa odo. Bolsa odo hawa. Döwlet bilen hökümetin ýok. Döwlet bilen hökümetiň näme ediplerine nemesen oklar. Bilen oklar. Hökümet bilen döwlet ikisi bir zat däldir. Eger hökümetem ýok bizde ýöne şeýle mysal berýärler Berdi Muhammedow şu wagt eýelýär diýip oturan ýersi hökümet näme? Hökümet geçici. Döwlet galyjy bir zat. Ýok konstitusiýon guruluşy bar bolsa eger şoň alyp barýan hökümetiň şu wagtky Gurbanguly Berdimuhammedow alyp barýan ýolbaşçylygyna hökümetiň syýasatyny näme konstitusiýon guruluşyna ters täsir edýän bolsa diýmek ony mejbury näme etmeli o astawka uratmaly bolýar. Astawka adam durup bilmeýär. Şu wagt konstitusiýon guruluşyny dikel bir adam durup bilmeýär. Mümkin. Hiç bir kadry töwerewnäkler bilen bile bir sagat durma mümkinçiligi ýok. Onda bular nädip döwlet guruluşy bar diýerler, sorag çykýar. Hawa. Nädip bar bolup bilýär bu döwlet guruluşy Türkmenistanda? Eger siz hakykatdanam siz diýip şolara güýlenýär, şu wagtky nemeler. Adynam dogry aýtyp geçer bu görjüler üçin. Akyl Sapar, Murat Gurbanow ýa bolmasa Allah Murat Rahimow Düýüji bar. Hakykatdanam ýa ýene şoňa meňdeşleri ýurtda Türkmenistanda hukum üstünlüğüne dayanýan bir döwlet guruluşyny dikeltmek isleýän bolsaňyz, konstitusiýon guruluşyny dikeltmek isleýän bolsaňyz hakykatdan näme üçin şu zatlyň gurulugy ne dilen o? Näme üçin eden zokdany bu gelip kişileriň şahsiýetine degip onu keçi düşürmek, mertebesine degmek. Onu köpçülükde gara neme gitmek, nähili köpçülüğün gözünü erwet adam ýaly getip görkezmek siýasatyňyz alyp barýaňyz taktikalary. Näme sebäpden? Onda diýmek konstitusiýon guruluşynyň dikeldilmegine siz garşy bolsaňyz, siz şolar bilen deň hatarda bir adamsyňyz. Halka garşy bolýas diýdikleri bolýar. Halka garşy bolýas diýdikleri bolýar. Şolar bilen deň hatarda bir adam. Şu wagtky jinaýatkar hökümet bilen deň hatarda. Aýdyp bilmeýän bolsaňyz, demek siz şolaryň adamlarsyňyz. Demek siz hem şolar bilen deň hatarda Türkmenistan watanyna we türkmen halkyna dönükçilik edýänsiňiz. Ene, öýlem alyp barýan, gurulaýan sözleriňiz
suud edýändir buny. Onu biz özümüz günah ýunka aýdamyk, siziň öz gurulaýan sözleriňizden, öz alyp barýan işleriňizden suud edip aýtyp berýär. Hawa Şeýle ýeňiş. üstüne de goşamyda belki azaldy aýdýanlar söhbet eger neme etsek ekrana da goýup bilerdik-de ýöne hukmanam däl-de ýaňky. Edýän işleri şol hakykatdanam konstitusiýon guruluşyň dikeldilmegi hakynda bir gurrun etmez. Men şu nemäni gördüm. Birisi owana barpdyr gurrun edýär owanda. Şularyň aktivistleriniň birisi Murat Urbanyň. Diýä Türkmenistan Türkmenistanyň hökümeti adam hukuklaryny bozýar diýä, Türkmenistanyň hökümeti pasport beren ok diýä, ýurtdaşyndaky ýyldaşlaryna diýä. Ýanky şu many çykarmaly. Egerde şo taýda men owany oturup şuny dinleýän adam bolsam, şu many çykarardym. Ha, bu adam maňa Türkmenistan hökümetinden şikayet edip gelipdir. Ýanky Türkmenistanyň hökümeti pasport bersin diýär. Men onu aýdaýam Türkmenistan hökümetine halkyň daşyndakylara pasport berin kösemäň porlamaň diýip. Yüzlöý problema söhbet görýäň, üns berseň yüzlöý pasport beren o. Sen döwletiň ýok bolsa saňa nerden kim pasport bermeli? Döwlet guruluşy, kanun, konstitusiýa bolmasa, hukuk bolmasa nerden pasport berilmeli? Saňa kim bermeli? Ya da kimden talap edýärsiň sen onu? Gurbanullah. Gurbanuly kim? Gurbanuly hökümetiň nemäni Türkmen döwletiniň, Türkmen halkynyň bozulan konstitusiýasynyň üstüne gelip oturan birisi. O da ondan beter edip bozdu. Öňüni ýazyp bozup taýýarlap berdi. Gurbanuly Berdimuhammedow oň üstüne oturdy. Ol ondan beter bozdu. Şu wagt ekranlarda Onçuk Musadan has pis adamlar görýänsiniz. Cemal Saparyň bolşundan görseňiz, näme berendir? Umydo hanym ekrana berendir. Ýa-da beýleki artistleriň, bagşylaryň özüni alyp barşylaryny görseňiz, Onçuk Musadan 10 beter erwed adamlar ortaga çykarandyrlar. Dine şu döwletiň bolmajakdygyny, konstitusiýon guruluşynyň bolmajakdygyny, hatda şoňa garşy söwüş alyp barýandyklarynyň arasynda suwutnamasy da zatlar. Doğruluğuna başka bir ütdöşük neme de gerek gal bular üçin. Söhbet şaýda jemlä ýelkän uzaga da çekdirmäli. Ýene de dowam edýär. Jemläli ýöne şuňa aýt üstüne goşmaly neme bar? Bundan soň şu zatlary ýa şu Türkmenistanda konstitusiýon guruluşynyň ýok edilendigini, ýykylanlygyny, bir wagt ýykylanlygyny, döwlet sistemasynyň bir wagt ýykylanlygyny aýtyp ekranlara aýtmasalar, ekranlara çykyp şu zatlar hakynda gurrun etmeseler, demek şolar bilen deň hatarda bir adamdyklaryny ýagtydyk geçel berdi. Ýene bir gerek. Hawa. Doğru. Şo Türkmenistanda döwletiň ýokdugyny, konstitusiýon döwlet agdarlyşynyň edilendigini 1994-nji ýyldan, hatda 1990-njy ýyldan bärdäki bolup geçen edilen işleri, ondan soňraky eden işlerini syn berip ortaga çykyp aýdyp bilmeýän bolsalar, söhbet onu bular şo rejimiň ýanynda durup işleýän adamlar da hasap edilýär. Sebäbi biz aýdyp gelýär adamlardy. Hawa söhbetine ikimiz hem ýokary bilimimiz ýok. Ýa-da bir döwletiň içerisinde işlän ýerimiz ýok. Ýöne köý bir watandaş ýöne biz şu zatlar ara gözläp tapyp bilip aýdyp bilýän bolsak, ýagdaýymyza görä edip, onda bular näme üçin aýtmalylar onu? Şo sorag bar, eger bular aýtmaýan bolsa diýmek gönümen şu wagtky jenaýatkar toparyň gapdanynda işleýändikleriniň alamaty bolýar. Şu zatlaryň gurrun edip bilmeseler. Ýene de şunuň
Ýene de şunun gurrunly etmän, ýene de başga bir zatlaryň gurrunly etseler söhbetine o ağza gıyşyp, burnu gıyşyp, o leýle, bu leýle diýip gurrun etseler gönümiň temalaryny ýapaýmalydyr. Şo tarapa işleýändikleriň alamaty bolýandyr. Başga hiç bir zat ýok. Owa. Şo bolýar diňi. Hawa. Bolýar şu ýerde jemläýärsiňiz. Bolýar. Bar onda illeşler size de dinleýäňiz üçin sag bolun. Arkadaşlar. Sana da.